Nuryşka halypa irden turup, holodilnigi açyp bir 50 gram pahmil urjak bolupdyr, ol ýok. Onuň aýalyna aýypdyr, Ana on 5 müň manat al diýipdir. Ýok, pul diýipdir. Ana o agşamky toýuň puly. Aý irden iniň Nazar geldi berip goýberdim. Oýun etme han ol Onluk gural çekguçka ura çelipdim. Ýok, Nury, ynanaý, şu wagt hojalykda sagatdan başga sifrli zat ýok diýipdir. Aýaňa çenli muny ýaly malyşlaň biri işigi açyp, Salowmaleýkim, Nury kaka! Buşluk, Merediň ogly boldy diýipdir. Indi çagajyga buşluk bermeli. Nuryşka aýdýar-da, Näme, Meret menden görýärmi? Nuryşka halypa bir märekede gülüşdirip otyr eken, ol sen-men ýok bir peýanyň biri ýerinden turup, Eý, Nury, sen Mardanmy? Ogly men Mardan, Maryňam Türkmengalasyndan, näme hyzmat? Ýaňky peýan Wapşe şu Marda erkek gurbanmy diýipdir. Nuryşka aýdýardy, Hä inim töweregiňde ýala gelýän barmy diýip. Bir dubaýly arap altyn balyk tutupdyr deňizden. Aýansoň çykarypdyr-da, Iýjek bolup ugrapdyr, ol balyk gepläpdir, Meni iýme, goýber, näme şertiň bolsa aýt diýipdir. Äý, meň şertim ýok diýipdir, netim balyk iýmek diýipdir ýaňky arap. Waý, dünýäň kilkasyndan kidine çenli bereýin, ýöne meni goýber diýipdir. Hatýa bir şertiň bor aýt diýipdir, ol ýaňky arabam. Ak matany şeýden wapşe şu Dubaýdan marlary çykaryp bolýamy diýipdir. Ony Altyn balyk aýdýar diýýär, Äý agam onda iýäýseň-äý menem murwap berýän balygy diýip. Ýaponiýanyň paýtagty Tokioda bir alyp satýan maşyn alyp satýan söwdagär dur eken ol gapdaldan 2012-iň Lexus-y geçip gidipdir. Ýagşy aýdyp ýumrugyny çeýnäpdir. A ýapon yzyna gaýdyp gelip, näme diýýäň-ow, men saňa hiç zat diýemok-a diýdi. Haýyrrakdyr-ow, bäş-alty ýyldan bizem bilmeli diýýär. Hor sygyr alyp, semredip satýanyň biri Hindistana gidipdir. Deli şäherine. Aý baryp dur o taýda ol sygyrlar aýlanyp ýör diýýär. O taýda sygyra degenok indi-de Hudaý hasaplaýarlar diýýär-de. Deňine sygyr gelse şeýdip geçip gidýärler. Aý ýaňky on-on iki sany sygyry sürüp obaň gyrasyna çykarypdyr welin hiç kim goý sygyr diýýän ýok diýýär. Beh, bular saz boldy-aý diýip 50 sany sygyry sürüp tamboşyna gelipdir. Tamboşynyň işgäri muny näme etjek-ow diýse, Obada hudaýlaň ýygnagy bar şoňa diýen. Alyp gaýdyp satjak bolýar. Bir hepdäň içinde bir obada alty sanysy özüni asyp ölüpdir. A ýöne pylany özüni asyp öldi-de, pylany özüni asyp öldi bolup dur diýýär. Şol obaň magazynda men ýaly biri gölesine ýüp almaga barypdyr. A girip magazynyň içine şeýdip gözüni aýlapdyr, ol görnüp duran ýerde ýüp ýok diýýär. Öň magazynçydan sorapdyr, agam ýüpüň ýokmaý diýip. Magazynçy aýdýar diýýär, inim uks bar, uks diýýär. Gurt aga bilen Gurt Ýakup Moskwa gitdi. Hezret Çary halypa, Gurt Ýakup halypa esger döwri Moskwa gidipdirler gastrola, konserde. Aýdan o taýda bir kun ýaly konsert beripdirler, ortada bir okno bolupdyr-da boş gün. Soň gastinsada otyrlar, dördünji etažda welin. Hezret Çary aýdypdyr, Gurt halypa men-ä bir Meskwany görä gaýsam diýýän diýipdir. Aý özüň görä gaýsaň, aý men-ä ýaltanýan diýip, gurdakda galypdyr. Hezret Çaram bolunýan gastinisadan çykyp, ýöräp ugrapdyr, ol on ädim ýöräpdir, ol maňlaýynda ýazgy dur diýýär, Piwo Žigulowskiý diýip. Beh! Şo Žigulowskiý piwo diýdir onmyka-ow diýip. Aý girip, bir bokal içip görüpdir, onuň biziň piwelemmiz ýaly däl diýýär. Bundan halypa dadyraýyn diýip, mawy 20 bäşligi goýup, bir şaýka piwe, bir paçka gedaýly çilim bilen galypdyr ýokaryk Gurdakgaň ýanyna. Aý, iki bolup bir şaýka piwäni dyny beripdirler welin, Gurdakga aýdypdyr, Hezret jan, aňryk baramyzda ýüz sallap durmaz ýaly, Moskwa baranyňyzda näme gördüňiz diýende, egni gysyp durmaz ýaly, gidip Lenin bagymyzam göreli diýipdir. Nä, o döwür mesaňa Lenin barmaý? Aý, gaýdypdyrlar Gyzyl ploşada, noýabr aýy, Moskwaň howasy. Hezret Çary öňünde, Gurt Ýakup yzynda. Leniniňem oçury dähedem dessem. Her on bäş minut durup dur ol ýaňky piwe ýetişendir-dä. Moskwaň sowuk howasy. Hezret Çary kellesini galdyryp halypa oçurdan çykaly diýipdir. Ä näme bolýar hezret? E alyp gelýär eý halypa. Näme bolýar? Eý men ýaman buşugadym ýöne. Ýok, hezret jan iki munt durun ýetýär diýipdir. Görüp gidelim munça. Eý halypa meň ýagdaýym ýok. Ýok, hezret jan häzir sen gyzyl ploşadda çykaňda-da men saňa tualet ýok diýipdir. Dur iki munt. Masgara etme. Eý halypa çydamok. Ýa, hezret jan öňdäki orsuň şupasyna seçeläp goýber diýipdir. Aý bilägaýda näme etjek. Bilmez hezret jan, arkaýyn goýber, sen-ä bilmediň diýip. Iki sany ýaşuly çaý içip otyr eken, ol biri, Bu Bin Ladin diýilýänem-ä Amerikany basyp aljak-ow diýipdir. Gapdalyndaky ýaşuly nas çüýşejigini dyzyna kakan bolup, Ondan Wan Dam dagyň habary ýokmyka diýipdir. Ynam näde? Gülkän ýigitler satirada kän aňtawam kän bu gün. Wepajanyň Arslan mollamyň yhlasy üçin. Arslan mollamyň Allaň hormatyna günde 5 wagt namaz okaýan bolsa her namazy okap gutarandan soň menden habar tutýar-da. Agam gelersiň-ä toýa diýip. Asyl Guwanç ýaly biri gorjaýan eken-dä ony. Hemra geljek diýdim-aý diýip. Yzy bilen maňa jaň edýär-ä. Gelersiň-ä diýip. Hawa mollam arkaýyn bol baran diýip.